Owganistanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri şol sanda ýurdun demirazygyndaky Merkezi Aziýa bilen terkitleşýän itraplaryny öz gözegçiligine geçirmeginiň arasynda Talibanyň wekilleti Türkmenistany tapar edip ýurdun daşary işleri ministrliginde gepleşik geçirdi. Resmi Aşgabat Türkmen tarapynyň çakylygy tasynda amala aşan tapar barada hiç zat habar bermedi. Ýöne Aşgabatdaky gepleşikler baradaky maglumatlary Talibanyň Katardaky resmi wekili Muhammed Naim tasdiklady. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary Türkmenistanyň Owganistan bilen terhedine goşmaçy güýçleri çekýändigini we tutuş ýurt boýunça ätiýasdaky harbylaryň harby bölümlerini çagyrlandygy barada habar berdiler. Talibanyň Katardaky tiýatry edarasynyň resmi wekili Muhammed Naim Azatlyň habarçysy bilen telefon arkaly söhbetdeşlikde radikal hereketiň wekilletiniň Aşgabatda eden saparyny tasdiklady. بله یک هیئت امارات اسلامی افغانستان به ترکمنستان سفر کرده و در آنجا با مقامات ترکمنستان Talibanyň resmi wekilleti Aşgabatda taparda boldy. Türkmenistanyň daşary işler ministrliginde Taliban wekilleti bilen türkmen resmileriniň arasynda gepleşik geçirildi. Iki ýurdun arasyndaky iki taraplaryň ykdysady we siýasy gatnaşyklar şeýle-de howpsuzlyk we terhet meseleleri ara alınıp maslahatlaşyldy. İslam Emirligi hereketiniň wekillerini Türkmenistanyň daşary işler ministriniň ornbasary garşy aldy diýip Taliban hereketiniň resmi wekili ma'lum etdi. سیاسی و اقتصادی و مسائل امنیتی و سرحدی صحبت های صورت گرفته. Ol radikal hereketiň wekilletine kimin ýol başçylyk edendigini we türkmen tarapy bilen gepleşikleri taky kimin geçirendigini anyklaşdyrmady. Emma Azatlyň Türkmenistanyň daşary işleri ministrligine ýakyn çeşmeleri 10-njy iýulda Taliban hereketiniň Katardaky tiýatry edarasynyň başlygy Ser Muhammed Abbas Danikzaýyň Aşgabat şäherine barandygyny habar berýärler. Çeşmelerimizin biri delegasiýany Türkmenistanyň daşary işleri ministriniň ornbasary Wepa Hajiýewiň garşy alandygyny aýdýar. Azatlyň çeşmeleri radikal hereketiň wekilleriniň Aşgabat şäherine eden sapary barada şenbe güni habar berdiler. Olaryň sözlerine görä türkmen tarapy Talibanyň wekillerinden Aşgabatda edilen sapary aýan etmezligi haýyş edipdir. Türkmenistanyň hökümeti Taliban wekilleriniň tapary baradaky hakykaty gizleýär. Mundan başga türkmen tarapy Talibandan türkmen tarapynyň çakylygy tasynda Aşgabatda geçirilen gepleşikleri gizlin saklamagy sorady. Türkmen tarapy Kabuldaky resmi häkimeti gaharlandyrmak islemedi. Gepleşiklerde esasan agresiýa ýol bermezlik we bozgunlaryň bolup biläjik akymynyň öňüni almak meselesi ara alınıp maslahatlaşyldy diýip Azatlyň çeşmesi aýtdy. Ýatlatsak şu ýylyň fevralynda Talibanyň wekilleti türkmen hökümetiniň çakylygy tasynda Aşgabat şäherine gelipdi. Taliban hereketiniň ýol başçylarynyň wekilletiniň Aşgabatda tapary Owgan türkmen terhedinde ýagdaýyň agyrlaşýan Sultanda Owganistanda Taliban jeňçileriniň barha köp sebitleri ýurdun demirazygyndaky Merkezi Aziýa, Sultanda Türkmenistan, Özbekistan we Täjikistan bilen terkitleşýän itraplaryny öz gözegçiligine geçirýän mahalyna gabat geldi. Azatlyň ýagdaýlardan habarly çeşmeleri türkmen Owgan terhedindeki ýagdaýlaryň howtalalydygyny belläp, ahaldaky harby bölümlerden Owgan terhedine goşmaçy güýçleriň iýerlendigini aýtdylar. Şeýle-de olar türkmen häkimetleriniň ilat bilen watançylyk ruhuny ýokurlandyrmaga gönükdirilen gepleşikleri geçirýändigi barada hem habar berdiler. Garaşsyz nisirler Türkmen News we Türkmenistanyň kronikasy ýurdun Owganistan bilen terhedine agyr tehniklaryň geçirilendigi barada habar berdiler. Ýekşenbe güni Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bu maglumatlary reddedip beýanat ýaýratdy. Daşary işler ministrligi metbuaty ýeňil şöhrady gowalaşyp galyp habar ýaýratmakda aýplap, iki goňsy döwletiň we olaryň halklarynyň dogonlyk gatnaşyklarynyň netijesinde türkmen Owgan terhediniň dostluk hem de hyzmatdaşlyk terhedi bolup durýandygyny aýtdy. Beýanatda Taliban bilen Aşgabatda geçiriljek gepleşikler şeýle hem Owganistanyň Türkmenistan bilen terkitleşýän tebitlerinde bolan çaknaşyklar barada hiç zat agdalmaýar. Taliban hereketi bu tebitlerde barha köp etrawy öz gözegçiligine geçirýär. Bu aralykda Azatlyk radiosynyň habarçylary tutuş ýurt boýunça ätiýasdaky harbylaryň harby bölümlerine çagyrlandygy we olara harby gullugy çagyrylmak ähtimallygyna taýýar bolmalydyklary barada duýdurlandygyny habar berýärler. Aşgabatdaky habarçymyzyň sözlerine görä 40 ýaşyna ýetmedik ätiýasdaky harbylar harby bölümlerine çagyrlyp başlandy. Olaryň entek harby gullugy çagyrylmaýandygyny ýöne taýýarlyk derejesiniň ýokurlandyrylýandygyny duýdurýarlar. Lewapdaky habarçymyz hem ätiýasdakylaryň tanawlarynyň taýýarlanylşy barada habar berdi. Onuň sözlerine görä harby komissarlyklaryň işgärleri güýçlendirilen tertipde işleýärler. Habarçy ilki bilen howa we tank güýçlerinde gulluk eden ätiýasdakylaryň tanawlarynyň düzülendigini
öýdügini aýtdy. Türkmen häkimetleri we döwlet habar beriş teristleri Owganystanyň Demiradygyndaky ýagdaýlar, Türkmenistan we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary bilen terhit ýakynyndaky tebitlerinde bolýan çaknysyklar barada hiç hili kommentariýa ýa-da habar bermeýärler. 1-nji maýda Amerikanyň ýol başçylygyndaky halkara harby güýçleri Owganystandan ýa-da çekilip başlany bäri Taliban ýurdun 14 etrabyny öz gul astyna geçirdi. 8-nji iýulda Amerikanyň prezidenti Joe Biden Owganystandaky harby missiýanyň 31-nji awgustda dolu tamamlanjakdygyny ma'lum etdi.